ahal tevtinde meşhur tagamlar barada gurrun vermegine fiýakatlygyny dowam edýär. Ýagny dograma ahal welaýatynyň milli tagamy bolmak bilen ahal welaýatynyň ehli etraplaryna toy bayramlarda ýerine ýetirilip, ýagny toýa gelen mehmanlary hödürlenýär. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Armanda ýaşylar. Bar ol. Bizim gurnayan fiýakatymyzyň her gezek kysganyna türkmen halkymyzyň giň ýaýran milli tagamlarynyň ehli taýýarlanşynyň sirleri bilen tanıştyrýar. Dograma türkmenleriň milli tagamlarynyň biridir. Ol gelin toýy, bäbek toýy ýaly toy bayramçylyklarda, sadakalarda ýürüýti taýýarlanýar. Bu milli tagamyň ady onuň taýýarlanşynyň täri bilen berk baglanşyklydyr. Milli harbi ayratylyga men has çörek dograp tagama büyük döşük bolýar. Diýsen istek bilen meni höwes bilen ýeler, höwes bilen bir milli nahar iň bir ýokary nahar hada edildi dogramda. Dogramany taýýarlamak üçin ilki bilen tamdyrda petir çörek pişirmekden başlanýar. Täze goýun etini gadan atylyp, tä etsin künden üzülüp aýrylýança mazaly gaýnadylýar. Soňra petir çöregi 50 owunjak edip dograp taýin etmek gerek. Adatça bu isi köpçülik bolup taýýarlamaly bolýar. Petir çörek dogralandan soň saçagy giýinden ýalyp, gadandan çykarylan eti tike-tike bölüşdirip, dogralan soğan bilen gowy edip garylýar. Eti indi bir sünkten aýyrmaly şunu, uşak dogramaly. Ondan soğanam goýup dograp, üçüdün bilirde täzeden garmaly muny. Etler el bilen dograp. El bilen dogramaly. Onu başlaýyly. Başlaly. Endi ona taýýar, oğlanlar size ortaga gar öreňinde. Bismillah. Dogramany garmak onu taýýarlamaň esasy iş hasaplanýar. Çünki ol çorbanyň ýagyny ennigan edilmelidir. Gysgaça aýdylanma, bu milli naharyň tagamly bolmagy ilkinji nowatda onuň çöreginiň, etiniň, soğanyň bir kemsiz garlyşyna baglydyr. Dogramamyz taýýar boldy. Etinim, soğanlam öz mukdarynda gardyk, petirim öz mukdarynda gardyk, ýagynyň mukdarynda gardyk. Endi dogramy taýýar, tagama gelenden tam paýlap bermeli. Taýin bolýar. Taýýar. Köp sag bolun, onu näme ýaşylar. Sag ol. Hormatly prezidentimize diňe sag bolsun. Onuň janyň sag bolmagyny, ýaşynyň udak bolmagyny, başynyň dik bolmagyny, iýlik üçin alyp beren işinde rawaşlyk kazanmagy tüýsür arzu edýär. Köp sag bolun. Iň soňuna dogramany on iýjeklerin islegine görä gaýnap duran çorbadan dogramanyň üstüne çykar çykmaz edip tabaga salyp gelen mehmanyň öňüne goýulýar. Dogramanyň üstüne garawuş tepelep iýse, hassa tagamly bolýar. Nahar ören süýji bolupdyr. Umuman ahal toy tutanna dograma tagamsyz, naharsyz, ýagny toy bayramçylyklary geçmeýär. Täze ahal tepsine hat meşhurlygy eýe bolan bu tagam.